Türkmen halkının milli lideri Gahraman Arkadağımızın Türkmenin döwletçilik ýörelgesi kitabyndan. Bir bilen Sakarçaga Trawynyň döwletli zaman şäherçetiniň medeniýet öýüniň binasynyň öňünde bayramçylyk gurşawy emele geldi. Dawara mejlisiň deputatlary, vilayet hemde etraf halk maslahatlarynyň agdalary, Kärdeşä Kılıçdaryň milli merkeziniň we Denanlar Bodaşynyň merkezi geňeşiniň, vilayet etraf häkimlikleriniň ýol başlary, telekeşler, jemgyýetçilik guramalarynyň, medeniýet ulgamynyň, köpçülikden habar berişdirişleriniň wekilleri, iltiýarly ýaşurlar gatnaşdylar. Nälim oşaly ähli görkezler boýunça iň ýokary netijeleri gadanmaga gönükdirilen beýbäseşik ýurdumyzy durmuş ykdysadydan ötürmek hemde sewitlerde ilatyň ýaşaýyş durmuş şertlerini ýa-da gowlandyrmak boýunça maksatnamalary amala asyrmak uğruna anyp galýan işleri höwetlendirmek maksat bilen her ýyl gurulýar. Beýik Türkmen şahyrynyň doglangynyň 3 ýyllyk halkara giňişliginde giňden bayram edilen Pekin paýhat ummany magsumy pragyna Sakarçaga Trawy durmuş ykdysady we medeniýet adam ýokary görkezleri gadanma başardy. Bu arada 2024-nji ýylda milli ykdysadyň podoklarına anyp bolan işleriň jemlerine başlanyp 7-nji fevralda geçirilen Ministrler Kabinetiniň giňişli mejlisinde de beýan edildi. Uňky şany we akamnasyetli bir ýerde medeniýet we sunga dostlarynyň hemde teatr artistlarynyň çykyşlary ýaýlananly. Olarda Derqara döwletiň täze ýamynyň galkyny döwrüne Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahraman Arkadağymyň faýatynda hemde hormatly prezidentimiz Arkadaýly Gahraman Serdarymyň parasatly başçylygyna amala asyrlayan ägir tuly tutumly işler Bagtyar ýaşlyk ýurdumynyň halkara derejesinde eýleýän orny 2025-nji ýyl halkara parahatçylyk we naşmak bilen belentden wagt edildi. UNESCO-nyň maddedäl medeni mirasynyň görnükli sanawyny ýyzylan güçlükli tantynyň ýerine ýetirmegi bu ülke dawaranyň şatlyk şowkunyny has artdyrdy. Aydın sağlı çıkışlardan sonra bugünkü davara atnacılar toy meydançatına giyinden yayınlanırlan sergileri tinlediler.
Belenşäli Beýik İpek ýolunyň ugruna ýerleşen medeni taryhy ýadygärliklary ajaýyp tebigy gözellikler bilen dünýä meşhur bolan Mary vilayatynyň bu sewtine telekeçilik işiniň netijeleri barha ýokurlanýar. Daşary ýurtlardan getirilýän öňümleriň orun tutýan ýokary hili ekologik taýdan arasa bäsleşik ukyply haritlary öňermekde ilaty edilýän hyzmatlaryň hilini ýokurlandyrmakda ulu işler anyp barlýar. Ýokary girdijiler barha artýan ykdysady görkezler amatly maýa goýum şertlerini döredýär. Döwlet başdanmaz iň gowy etrabyň 1 million Amerikan dollar meşguluna pul bayragy bilen fiýlanmak münasibetli geçirilýän şatlykly wakanyň ýurdumyň hemişeri betaraplygynyň şany 30 ýyllyk bayramynyň halkara derejede giňden bellenýän halkara parahaçylyk we naşmak ýolunda etrabyň ýaşaýjylaryny täze zähmet üstünlikleri uklandyryp, iri watamyda bolan bu ýysanjyny hasa pogtalanyrjak berk önemlilerdi. Ýurdumyzda sewitleri toplumyny ösdürmek, ykdysadyýetimiziň eksport mümkinçiliklerini diversifikasyalashdyrmak, ähli ulgamlary, öňde barjy sany tehnologiýalary ornaşdyrmak, şonuň esasynda durly senagat we owa gojalyk önümleriniň önümçiligini artdyrmak, adyk bolçulugyny öpçetmek babatda gahrman arkadamydan başyna başlanan giň gerimli özgertmeleri hormatly prezidentimiz arkadaly gahrman serdarymyzyň parasatly başçylygyna üstünlikli durmuşa geçirilýär. Ýurdumyzyň çar küncünde durmuşa geçirilýän eri guruluşyk taslamalaryň çäklerini takarçaga etrabyna da ähli durmuş şertleri öpüşendiren döwrewap owalar we şäherçiler kemale geldi. Buňky dawarany geçirilýän döwletli dama şäherçetiniň gahrman arkadamydan gatnaşmagyna dawaraly açylyp ulanmagy berilenini bellemek ýakynmydyr. Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumyzy 2022-nji 2028-nji ýyllarda durmuş ykdysady taýdan ösdürmeň maksatnamasyna Türkmenistanyň prezidentiniň owalaryň, şäherçileriň, etraplardaky şäherleriň we etrap merkezleriniň ilatynyň ýaşaýyş durmuş şertlerini özgertmek boýunça 2028-nji ýyl içinde döwür üçin milli maksatnamasyna laýyklykda etrapda ähli amatlyklar bilen öpüşendiren döwrewap mektepler, çaýgylar baglary, sport toplamlary, ýaşaýyş jaýlary gurly we täzeleriň gurulşyklary anyp barlýar. Soňra dawaratlaşan mehmanlar medeniýet öýüniň girilgesine duw çörek bilen garşalyny. Bir ýerde welaýatyň çaýgalar sungat mektepleriniň aýdym sada höwetli ýaş tekinli sadanalary şyryn mukamlary bilen mehmanlara şatlyk paýladylar. Medeniýet öýüniň içinde gornulan kitap sergisinde türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadamyň hemde hormatly prezidentimiz Arkadaly Gahrman serdarymyň pekim paýhasy eserleriniň ýerleşdirilmegi hemmelerde uwanç we buýsanç duýgusyny döretdi. Medeniýet öýüniň girilgesinde de köp ugurly sergi ýaýwananyrly. Bu sergi hemmelerde ýakanly duýgulary galardy. Soňra dawara bu binanyň mejlisler zalyna dowam etdi. Dawarada hormatly prezidentimiz Arkadaly Gahrman serdarymyň 2024-nji ýylyň jemleri boýunça durmuş ykdysady we medeniýet taýdan ähli görkezjiler boýunça iň ýokary netijeleri gazanan Mary vilayatynyň Sakarçaga etrabynyn ähli ilatyna ýewren gutlugynyň okulmagy bu ýer ýygnananlaryň toý şatlygyny has artdyrdy. Arkadaly Gahrman serdarymyň toý gutlugyny mukaddet garaşdyrmamyň hemişelik bitarlyk derejämiň şan şöhrat hevesinen ýyllar içinde Sakarçaga etrabyna bolup geçen özgertmeler, ýetilen beden sekbetler öňümçilikde we ýyratymyň ýaşaýyş durmuş derejesini ýokary götermekde bilim, medeniýet, saglyk goruş ulgamlaryna we sportda anyp barlan gowunurjy ösüşler barada aýdylan bu ýysançly gurrunlar dawlatmyjlar tarapyndan gyrgyn garşylandy. Bir ýerde Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumyzy 2022-nji 2028-nji ýyllarda durmuş ykdysady taýdan ösdürmeň maksatnamasyny üstünlikli durmuşa geçirmekde görüllü görkezip ýeňje bolan Sakarçaga etrabyna hormatly prezidentimiz Arkadaly Gahrman serdarymyň adyndan 1 million Amerikan dollar meşgulnaky pul sowgady dawaraly ýagdaýda goşurly. Şowkunly pursatlardan soňra welaýatyň häkimi çykyş edip, döredilen şeýle şertler mümkinçilikler üçin hormatly prezidentimiz Arkadaly Gahrman serdarymyza we türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadamyza şuňur hoşallyk we alkyş sözlerini beýan etdi. Soňra ýeňje bolan etrabyň häkimi çykyş edip, gowşurylan şa serpa üçin
hormatly prezidentimiz arkadaly gahrman serdarymyza tüý sürekden alkys we hoşalyk sözlerini beýan etdi. Soňra bir ýerde ajaýyp ýeňiş münasibetli gutlaş gyşlarynyň ençemetdiňlerini dawarada çykyş edenler etrawyň ýaşaýjylaryny iň ýokary görkezjileri gazanmak babatda döwlet derejesinde geçirilen bäseşiň ýeňjeti diýen belent adamy nasip bolmaklary bilen tüý sürekden gutladylar. Etrawyň ýaşaýjylary owa zähmetkeşläriniň ihlakly zähmet çekip, esretli zamanamyzyň hüzüýüni görüp ýaşamaklary uğruna döredip berýän şertler üçin Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadamyza hemde hormatly prezidentimiz Arkadaly Gahrman serdarymyza tüý sürekden hoşallyk bildirip, gazanylan üstünden täze zähmet ýeňişlerine tarap ruhlandyrjy çeşme boljakdygyny bellediler. Şeýlede çykyş edenler Sakarçaga trawynyň ähli ilatyny bäseşiň ýeňjeti bolmagy bilen gutlap, iň süýji arzuwlaryny beýan etdiler. Etrawyň gülletçmagyna, ösüşleriň täze belentliklerine ýetmegine berýän ýardam gollaglar üçin hormatly prezidentimiz Arkadaly Gahrman serdarymyz hemde Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadamynyň adyna ýürekleriniň töwerinden çykýan hoşalyk sözlerini aýtdylar. Oşolar şah sowgady üçin etrawyň bagtyar ýaşaýjylary Gahrman Arkadamyza hemde Arkadaly Gahrman serdarymyza tüý sürekden sag bolsun aýdyp, olara bir jan saglyk uzak ömür alyp barýan il halk umumyň adamlar behwetli döwletli işlerine hemişe rowaşlyklary arzu etdiler. Soňra dawaral masahatda oňat nişanlarynyň adyndan hormatly prezidentimiz Arkadaly Gahrman serdarymynyň adyna bir gazdan ýüzlenme kabul edildi. Bayramçylyk dawratyna vilayatyň medeniýet we sungat işgärleri, dörli derejelik topolary, özleriniň ýüri taýýarlan çykyşlaryna mihmanlara şatlyk paýladylar. Ýerine ýetirilen aýdyndyr saatlarda tankemde halk derejelik çykyşlaryna, rowaşlyklary we senýän iri watamynyň üsüşli mendilleri, halkymynyň gazanan beýik üstünlikleri, dünýä ýüzünde parahatlygy we asawdalygy öpjetmegi baş maksady dinýän Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadamynyň hemde hormatly prezidentimiz Arkadaly Gahrman serdarymyzyň alyp barýan belent maksat işleriniň wasfy belentden ýetirildi.